Ankara'nın Akyurt Departasiya merkezinde saklanan Türkmen aktivistleri Alşer Sahatov'un ve Abdullah Urusov'un Türkmenistan'a deportasiya edilmegi barada karar çıktı. Türkiýanyň çäginde resmi ýaşaýyş ruhsady bolan aktivistleriň aklawçysy bu karary şeýlede olaryň administrativ tutuglygyny şikaýet etdi. Berdi Muhammedowlaryň ýeti tanqidçilary Sahatowyň we Urusowyň egindeşleri olaryň Türkmenistana deportasiya edilen halatynda basyşlara, gynamalara, hatda ýitirim edilmäge hem duçar bolup biljekdigine alada bildirýärler. 39 ýaşly Sahatow 28 aprelde ýerden tutug edildi. Onuň maşgalasy Gulala Hasanowa adamtynyň daňdan raýat eşikli näwelli adamlar tarapyndan polisiýa müdürligine alınıp gidilendigini gurrun berdi. Şol gün Sinop şäherinde saklanan 31 ýaşly Abdullah Urusow tutug edilmeginiň öňü tirasynda azatlyk bilen söhbetdeşlikde migrasiýa idarasyna barýandygyny, sebäbi hasaby durmak barada özüni hem geçen anyny güni hem de şol gün ýerden çakylan gelendigini aýtdy. Türkiýede kanuny esasda ýaşaýan blogerlaryň saklanmagynyň sebäpleri olaryň özlerine we ýakynlaryna disine mälim edilmedi. Aktivistleriň Türkiýanyň çäginde resmi ýaşaýyş ruhsady bar. Şeýlede olar 2 ýyl mundan ozal Türkiýanyň Sinop şäherinde halkara gorug statusyny almak üçin yerli hökümete ýüz tutdular we bu işine teredilmegi üçin nowatda durlar. Egindeşleriniň aýtmagyna görä, deportasiya lagerinde olardan bu arzalary bilen baglylykda interwiu geçirilipdir. Olar munyň bu arzalaryny netijelendirmek üçin geçirilendigine saklamaga itaatyn bardygyny ynykdylar. Azatlyk türk resmiýetlerinden häzirlik resmi düşündürüş alyp bilmeýär. Aktivistleriň egindeşleri olaryň işine teretmek üçin aklawçynyň tutulandygyny belläp, 29 aprelde onuň müstörleri bilen duşup, olardan degisli ihtiýarnama alandygyny mälim etdiler. Emma olaryň işiniň mazmuny boýunça häzirlikçe anyk maglumat ýok we jikme-jikleriň şu hepdeniň dowamında aýan edilmegine garaşylýar. Aklawçynyň sözlerine görä, Türkiýanyň migrasiýa gullugy aktivistleriň deportasiya edilmegi boýunça netije çykarypdyr. Galy berse-de bu höküme garşy eýýäm resmi şikaýet bilen ýüz tutulypdyr. Mundan başga-da olaryň deportasiya lagerinde saklanmagyna garşy hem suwda aýry başga bir şikaýet edildi. Bu şikaýetler boýunça kararyň anyk haçan çykjakdygy doly aýdyň däl. Aktivistleriň ikide dünýäniň iň repressiw we adam hukuklaryny ýitidepelemek boýunça tanqidlenýän Türkmenistanyň awtoritar rejimine garşy dowamly çykyşlary edýärdiler. Olaryň Türkmenistana deportasiya edilen halatynda gynamalara, ýygyrlamalara we hatda ýitirim edilmäge duçar bolup biljekdigine alada bildirilýär. Sol bir wagtda aktivistleriň maşgala agzalary we egindeşleri olaryň işine teredýän aklawçynyň hyzmatlary üçin soraýan pulunyň doly müsberde ýokdugyny aýdyp, pul toplamak boýunça kampaniýa başlandyklaryny bellediler. Advokatlara $5.000 pul gerek. Şonu bir toplaşma, troçnoda oturan ödemeni sırazı etmesen bolmydy. İşi başladydanı toplanan pulu az. Kim kança kömeğe edilse bizlere şu yaxşı kömeğe ederdi. Abdullah bilen Alişira. Deyip Sahatowyň aýaly Gulala Hasanowa azatlyga aýtdy. Blogerleriň saklanmagy jemgyýetçilik reaksiýasyny döretdi. Bir näçe türkmen disidenti media platformalarynda sol sanda YouTube we TikTok arkaly adamlar üzülenip tutsak edilenlere raýatçylyk bildirmäge we goldaw bermäge çağırş etdiler. Hasanowa olaryň meselesiniň üns merkezinde saklanmagynyň hem aktivistleriň işine oňyn täsir etip biljekdigini ynanýandygyny aýtdy. Buların diýalasyna her kim bir surat paylaşy dese TikTok'ta, Twitter'da, YouTube'da açıklama yazıp özlerini görkezmeselerin bir diýalasynda işine bir peýdasy bolar dimende. Soňky 2 ýyl bäri daşary ýurtlarda Türkmenistanyň hökümetini açyk tanqidlan türkmen raýatlarynyň ençemesi ýitirim boldy we soň olaryň gizlin ýagdaýda watanyna ugradylandygy köpçüligi mälim boldy. Olar bilen soňundan aratnys hem ýitirim boldy. Biz halkara arenasyna bolup geçýän wakalary türk we rus media serişdeleri arkaly ýurt içini Azatlyk radiosu arkaly syna ýarasyny soň kuwatlarda häkimetler internet teleýetirligini barha çäklendirip ilatyň aragatnaşyk mümkinçiliklerini gysyp başlady diýip bir näçe Türkmenistan aýdýar. Marwalatynyň bayramany etrawynyň bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda ýaňy ýakyna Türkiýanyň Istanbul şäherine bolup geçen ýer tartygynyň ýa-ni bu ýurtda bilim alýan ýakynlaryny alad edenligini internet aragatnaşygynyň hiliniň yaramaz bolmagy
yararly VPN zerurlukları sebäpli olar bilen wagtyna habarlaşyp bilmändigini aýdýar. Sol yer titremede köp adam Türkiýedäki dogan garyndaşlaryny alady edip gijilerini uqtudy galdy. İnternetin tizligi petelip hili yaramazlasan soň hem de VPN'ler islemesini beteden soň öz wagtynda habarlaşyp hem bilmedik. Diýip ýerli ýaşaýjylar. Ol ödüniň ýeke däldigini, başga da ençeme adamyň gysgagy düşeni şu hili internet päsgeçliklerini başdan geçirenini aýdýar. Türkiýede resmi sanlary görä ýüzlerçe müň türkmenistany ýaşaýar. Bu ýurtdaky dogan garyndaşlar bilen habarlaşmak isleýän türkmenistanlar internet petiklemeleri sebäpli köplenç VPN gurallaryna garaşlyk alýarlar. Ýöne ýurt raýatlary soňky wagtlarda şeýle gurallaryň hem inni internet böwüdüni böwsüp bilmeýändigini, ençeme VPN programmalarynyň işlemegi betedenini aýdýarlar. Bu ýagdaý raýatlaryň hem aragatmaşyk mümkinçiliklerini hem de ýurtda we dünýäde bolup geçýän wakalar barada habar almak mümkinçiliklerini ýeti çäklendirýär. Daşary ýurtlarda adatdan daşary wakalar ýa-ýakyna Türkiýede bolup geçen ýer sarskyny ýaly tebii helakçylyklar ýa-da Russiýa-Ukraina uruşyna borşýaly halkara çakmyşyklar ýüze çykan halatyna bu ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň watanyna galan dogan garyndaşlary ilkinji nowatda özleriniň ýakynlarynyň mümkin boldugynyň gysgalyk habar almagy, soňra bolsa internet turgumynaky maglumat çeşmelerinden ýa-da daşary ýurt döwletleriniň köpçüliklerini habar beriş serişdelerinden teleradio kanallarından bolup geçen wakalar barada dolu maglumat almagy çalışýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gürüňdeş bolýan raýatlar bu iki zerurlugyň hem ýurt içine kanagatlandyrylmaýanyny, hatda häkimetler tarapyndan özleriniň öňleriniň baglanýanyny aýdýarlar. Öňler VPN ulanmazydan Imo Messenger arkaly daşary ýurtlarda ýaşaýan dogan garyndaşlarymyz bilen habarlaşyp bilýärdik. Ýöne indi Imonyň üstü bilen de daşary ýurtlara video, audio jaňlaryny ibermek üçin VPN ulanmaly bolýar. Diýip marly ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy bilen ýurdun beýlik sebäplerine gurrundaş bolan raýatlaryň ençemesi öz sebäplerine hem ýagdaýyň bir meňdeş bolanyny, halkara arenasyna ýitireşýän ýagdaýlaryň fonuny türkmen halkynyň tas tutuşlugyny diýen ýaly maglumat garanqylygynyň astyna galýanyny aýdýarlar. Biz halkara arenasynda öz ýurdumyzda bolup geçen wakalar barada Azatlyk radiosy ýa-da türk we rus media serişdeleri arkaly habar alýar. Diýip Türkmenistanlar aýdýar. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki köpçüliklerini habar beriş serişdeleri elektron neşirler daşary ýurtlarda we ýurt içine bolup geçýän öňüýsiz wakalar barada habar bermeýär. Ýurt raýatlary maglumat media giňişligini tasdiň edýän ýaly daşary ýurtlaryň habar çeşmelerine garaşlyk alýar. Türkmenistanyň halky syýasy we ykdysady taýdan hem gabaw astynda galýar. Daşary ýurt valyutasyny erkin çalyşyp bolmaýar. Hökümet dünýäden üzüňeleşýär. Diýip bir telekeç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy we dowam edýän kynçylyklaryň arasyna ilatyň maglumat gabaw astyna hem galýanyna ünti çöküp sözüniň üstüne ýetirdi. Döwlet telewizionyasy Türkiýede bolup geçen ýer tartgyny barada kelam agyz gurrun etmedi. Diýip sarsyn wagtyna dogan garyndaşlary Türkiýede bolan türkmenistanlar aýdýar. Ýa-da 23 aprelde Türkiýede çağlaryň bayramçylygy bellenýän güni İstanbul şäherine 6,12 ullugyna ýer sarsalyp media maglumatlaryna görä 150-den gowrak adam yaralandy. Bu sarsyn türkmenleriň arasyna hem howatyrlanma döretdi. Ýöne türkmenistanlar şeýle wakalar ýüze çykan halatyna daşary ýurtlarda ýaşaýan ýakynlary bilen özleriniň derrew päsgelçilikli habarlaşmak mümkinçilikleriniň özlerine bolmagyny hem de bolup geçýän wakalar barada köpçüliklerini habar berişleri arkaly özlerine erkin habar almak mümkinçilikleriniň bolmagyny talap edýärler. Adamlar habar almak üçin VPN ulanyp petiklemeleri böwsüp geçmeli bolýarlar. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Birleşen Ştatlar we Ukraina Abasanyň Ukrainanyň gymmat bahaly minerallaryny el ýeterligini öpçün etmek baradaky şertnama gol çekdi. Ukraina bu şertnamanyň Russiýa bilen alyp barýan uruşyny Amerikanyň Kiýewe berýän dowamly gollugyny öpçün etmegine umyt baglaýar. Alalaşyk Abasa Ukraina dikeldiş maýa goýum gaznasyny nöredýär. Abasanyň gazna departamentiniň maglumatyna görä, bu gazna iki ýurda hyzmatdaşlykda işläp, iki ýurdun umumy maýlyklaryny, zekinlerini we mümkinçiliklerini Ukrainanyň ykdysady dikelşini tizleşdirmek üçin bilelikde maýa goýmagy mümkinçilik berer. Abasanyň gazna sekretary Scott Bessent'in Medvod üçin ýerden beýanatyny aýtmagyna görä, bu alalaşyk Trump administrasiýasynyň ödenini uzagyndan azat, öz ýetýärli we güllä besýän Ukraina bolan parahatçylyk prosesini ıgrarlydygyny açyk işaret edýär. Bessent Abasa Ukraina dikeldiş maýa goýum gaznasynyň döredilmegini
tarihi ykdysady hyzmatdaşlyk diýip atlanyrdy we oňa gol çekilmegine Abaşanyň prezidenti Donald Trump'ın uruşun soňlanmagy uğruna edýän tagyllalarynyň çägini itergi berilenligini bellädi. Prezidentiň aýdysy Birleşen Ştatlar bu erekimsiz we manysyz uruşun soňlanmagyna ýardam etmekligi ıgrarly diýip beýsen aýtdy. Trump gepleşiklerdäki ilerlemelerin depkininiň hayırlığından lapket bolýanlygyny aýtdy. Abaşanyň Döwlet Departamenti 29 aprelde iki tarapyň hem has şal hereket etmegini gazanmaga synanşdy we ilerleme bolmasa Washingtonyň bu gepleşiklerden çekiljekdigini uýdurdy. Bu şertnama 5 sent bilen Ukrainanyň Iqtisadiýet ministri we premier ministriň ornwasary Yulia Sviridenko gol çekdi diýip Gazna departamenti aýtdy. Sviridenko bu şertnamanyň iki ýurt üçin hem urawaşlykly bolup biljekdigini aýtdy. Ol özüniň Facebook sahypasyndaky ýazgysyna gol çekilen şertnamanyň esas aýratynlyklaryny belläp, onuň Ukraina döwletine global maýa goýumlaryny çekjekdigini aýtdy. Şeýle-de Sviridenko maýa goýum gaznasynyň diňe täze lisenziýalardan, ýagny ygtyýarnamalardan geljek girdejiler bilen dolduruljakdygyny aýtdy. Bu gazna döredilenenden soň aýgytly materiallar we newit gaz taşlamalary üçin täze ygtyýarnamalardan alynýan we Ukrainanyň büdjetine girýän serişdeleriň 50 göterümini öz için alar diýip ol aýtdy. Pul nukdaýnalaryndan başga Ukraina bu şertnama Abaşanyň geljekde berip biljek harby kömegine el ýeterligi, ýagny oňa ýol açylmagynyň açar hökmüne seredýär. Göni maliýe goşantlaryndan başga bu täze beriljek kömek bilen hem üpjün edip biler. Masal üçin Ukraina howa gorunç ulgamlaryny berip biler diýip ol X platformasyna aýtdy. Alalaşyk konstitusiýa esasynda bolup Ukrainanyň Ýewropa bilen garlyp gatylmak, ýagny integrasiýa uğruny üýtgetmeýär diýip Ukraina ministri sözüniň üstüne getirdi. Şeýle-de bu ýerde Ukrainanyň çägindäki we territorial suwlardaky serişdeleriň ählisiniň Ukraina degişlidi we nireden we nämäniň çykarylmalygyny diňe Kiýewiň kesgitlejektigi görkezilýär. Ukrainanyň ministrler kabineti 30 aprel günü ýerden bu alalaşygyň baglaşylmagyny tasdiklap, Sviridenko oňa Washingtonyna gol çekmek ygtyýaryny berdi. Ýöne güýje girmedinden öň bu alalaşyk Ukrainanyň parlamentinde hem tasdiklanmaly bolar. Ukrainanyň premier ministri Denis Şmyhal 30 aprelde milli telewiziýadan çykyşynda bu alalaşygy Ukrainany östürmek we dikeltmek üçin bilelikdäki maýa goýumlar boýunça hakykatdan hem gowy, deň we peýdali halkara şertnama diýip atlanyrdy. Şmyhal öz Telegram ýazgysyna dikeldiş maýa goýum gaznasyna her tarapyň 50 göterim ses vermek hukugunyň boljakdygyny we gaznanyň getirýän girdejileriniň diňe Ukrainada gaýtadan maýa ýatyrmak üçin ulanyljakdygyny aýtdy. Ol Ukraina üçin esas aladanyň çözgüdi hökmüni ýurduň Russiýanyň 2022-nji ýylyň fevral aýyna başlan uruşundan bäri Abaşadan alan ýaraglary we beýleki gollawlar üçin bergi bermeli bolmajakdygyny, Kiýewden beýle zadyň sorulmajakdygyny hem sözüne goşdy.